Resulullah aleyhisselam sahabalar bilen şeýle oturan wagtynda bir yetim oglan ýer gaýdypdyr. Ya Resulullah, men bir yetim oglan nipdir. Men falan taýfadan, falanyň da ogly, men bir yetim oglan nipdir. Öýümizin, ýolumyzyň dogry öwünne men bir jaýymyzy belletip ýönipdir. Kiçiňrak yetim oglanmyş. Dogrusa men bellet gören yerimde Ebu Lubaba diýen sahaban bir däne bağ, bir diýip hurma bagy dogry men ýoluma düşýär ya Resulullah. Men şoňa ber diýdim, o maňa etmedi, sen şonu maňa aýtdy ber da diýe. Resulullah aleyhisselam Ebu Lubabany çagyrypdyr. Bu zat oglan nipdir. Şu ýolumna sen hurma bagyň düşýär. Sen şu hurma bagyň maňa bera diýipdir. Ol adam aýdypdyr, ol sahaba, ya Resulullah men öz isleýän men bir paşa zekka diýipdir. Resulullah aleyhisselam maňa gaýtalap onna fataga diýipdir. Ol adam aýdypdyr, ýene ya Resulullah men öz isleýän kaçta paşa zekka diýipdir. Resulullah aleyhisselam many güýçlendiripdir. Onna sen şo bir hurma bagyny, bir diýip hurmaňy şoňa ber, taňa şol diýip hurmaň ýerine jennetden bir diýip bilen çalşaga diýipdir. Cennetten bir diýip hurma bereyli, sen şonyň oňa ber diýipdir. Ol adam aýtdyr, ya Resulullah men özür isleýän başa zekka diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah diýen sahaba otinmişdi Mereken arasynda. Zıdamandır Resulullah aleyhisselam'ı basım hoş etmeğin uğruna düşüptür. Şu zamanında biz de sözleri hoş etýärlerden molaylyň. Elimizden gelýän zat bilen. Hazreti Ebu Dahdah zıdamandır. Ya Resulullah, eger men de şol iş etsem, şol bir hurma bagy bersem, maňa da cennetten bir hurma bary diýipdir. Bir nähil, bir bagy hurma beriljekmi diýipdir. Resulullah aleyhisselam saňa da beriljek diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah ol adama bir diýip hurman bermän nuran adam aýdypdyr. Hey adam diýipdir, men 600 diýip nählesanymma, hurma bagymma bilýängämi diýipdir, gowguy bilen nirde diýipdir. Ol adam aýtdyr, ey Ebu Dahdah, sen bagyň kim bilmejek diýipdir. Behterin mowgiýetde, behterin suw bilen senkin her kim bilýär diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah aýdypdyr, şu 600 diýip şol bagym sodurşyn saňa bersem, şu bir diýip hurmaň maňa berjekmi? Berýän diýipdir ol adam. Ya Resulullah, sen şahit bol, men sodurşyna bagym 600 diýip bilen şoňa berdim, içindäki guýy bilen bile, hemme zady bilen bile şoňa berdim, bir diýip hurmany aldym. Ya Resulullah, men şu bir diýip hurmany saňa berdim. Jennetde maňa bir diýip hurma berildi bolýar diýipdir. Resulullah aleyhisselam hoş walaqadan näme diýär o? Kem min izqin muallaqin fil cenneh li Abi Dahdah. Kem min izqin muallaqin fil cenneh li Abi Dahdah. Kem min izqin muallaqin fil cenneh li Abi Dahdah. Bir däne hurma da jennetde, näçe ha hurma bagla, ýükü agyr bolup, hurmasy agyr bolup, başyny etegiň berip duran hurmaly jennetde teýýarlandy Ebu Dahdahdan çyryň diýipdir. Bir diýip hurmaň ýerine jennetde näçe ha hurma diýiple, başlaryny hurmasy agyr bolup, başaşak bolup duran hurmaly Ebu Dahdahdan çyryň teýýarlandy diýipdir Resulullah aleyhisselam. Hoş walaqadany 600 diýip hurman saklanmalsa jennetde o zatly ýokka. Emma Resulullah aleyhisselam hoş edipdir. Resulullah aleyhisselam tamam malyn feda edipdir. Mahtumul İşan näme diýär? Ya yaratgan ýoluna nanyňy berseň az henir. Şu Hudaý Taala'dan seni iýjek bolup duran şöreňi çykaryp berseň häzir de az. Ya yaratgan ýoluna nanyňy berseň az henir. Tenderehne oturup donuňny berseň az henir. Eşke abyn joşdurup ganyňny berseň az henir. Hak edip mahtum bolup janyňny berseň az henir. Ne için? Cenan-ı İslam canın unutmak gerek diye mahtum nişan. Ne için? Cenan-ı İslam cenneti islesen, ya canan bolun Allah'ı islesen, canından geçmeli bolýan. Birazajyk sen öz canından, malyňdan Allah'ını ve Resulüni hoş edeyim ýakadany gadam artmaly bolýan. Resulullah aleyhisselam hoş bol, nagat bagla cennetde hurma bagla, başlary etek sallanty agyrlygyndan ýaňa hemmet Ebu Dahdahdan çyryň teýýarlandy.
Eýem sizlere bir gurrun agzalanda, hey iman zeyifrag adamlar da eýem diýdi. Näme o benana olan uşaklar ýokmy? Mega çagatda ýokmy? Hemme zatlaryň şeýle berip goýberamalymy? Hay näme? Maşyn satyp, öýün satakadan Mekke'ye gitmek näme gerek? Hay näme hemme zatdan geç? Oň oglançyklary ýokmy? Näme hemme zatdan geç gidaýarlar? O Hudaý ki sana beýdimendir ki, men zellezî yuqridullaha qardan hasana feyudâifahu leh. Hudaý Taala aýtdy. İman gerekler düşünmäne. İman gerek şuna. Men zellezî yuqridullaha qardan hasana. Kimma Allah'a bir qardy hasana bersin, gowly qardyny bersin. Hudaý Taala näçe beraber et oňa öwürt bersin ya Hudaý Taala. Hudaý ýoluna çykýan zady yok, men Allah'a öwürdüm berjek. Emme berde aýnam oňa iman gerek. Teň ölse ýüregiňdäki dar imanyň bolansaň Allah da taňa tyk diýär. Emme sen şoňa iman bilen konuşsaň, hem bu dünýä hem o dünýä Hudaý Taala oňa näçe beraber berýär. Hudaý Taala bir muamele edende Allah bilen muamele edilende bir adam birer çekmez. إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم